Zarpçy obasy, Moskwa kolhozyň Zarpçy obasynda. Ine şul öýe nesip bolsa häzir bäş sany. Ine müşderimiziň telewizoryna-da çatdyk. Dördüsi, bäşisem umny kamera, ýöne biri ine 360 dereje aýlanýan hem ses gepleşip bolýan kamera. Ine hormatly ildeşler, müşderimiziň telefonyna-da çatdyk şu wagt. Essalamu aleýkum mähriban ildeşler. Ine görşüňiz ýaly Biznes Türkmenistan kanalynda bu gün ýene-de Çärjew şäheriniň Moskwa kolhozyna ine 5 sany kameramyz. Dördüsi, bäşisem umny kamera, ýöne biri ine 360 dereje aýlanýan hem ses gepleşip bolýan kamera. Dowam edýäs. Şu bir komplekt ine arkadaşlar. Ine şu jaýymyza ýetip geldik. Zarpçy obasy, Moskwa kolhozyň Zarpçy obasynda. Ine şul öýe nesip bolsa häzir bäş sanyk biram e, birisi PTS hem gurlaşyp bolýar. I dördüsem ummy kamera. Dowam edýäs. Ine hormatly ildeşler bu kameramyzyň obzory. Ine şu tarabynda müşderimiziň Ine hormatly ildeşler bulam daşarymyzyň beýle tarabynyň kamerasy ine goýuldy şu wagt akkuratynja Biznes Türkmenistan kanalyna şular ýaly ynam bildirseňiz kameralaryňyzyň kabellerine çenli şeýdip akkuratynja arassa ýagdaýda edip berýändiris ine bulam şu taraba obzor edýär dowam edýäs ine hormatly ildeşler ýol tarabyna goýan bir bir tarabymyzyň kamerasy şeýle alýar Ine şu wagt goýup bolduk. Ine şu tarabyny polny görüp bilýär müşderimiz. Dowam edýäs. Ine hormatly ildeşler, PTZ kameramyzy ine şeýle goýduk. Hem aňyrdan ses gelýär, hem bärden barýar. 360 derejede aýlap alýar. Ine şu howlyny tutuş şeýdip aýlap görüp bilýär müşderimiz. Ine şeýle 360 dereje aýlap görüp bilýär. Dowam edýäs. Ine müşderimiziň telewizoryna-da çatdyk. Ine hormatly ildeşler, e, müşderimiziň telefonyna-da çatdyk şu wagt. Ine. Şu wagt ustanowka edip duruz. Kadeja geçirdi. Ine. Ine 4 5-nji kameramyzam açdy şu wagt. PTZ-mizi şular ýaly. Sesini istiyorsan arkasının üstünden basmalı. Ne çektin sen?